Salam dostlar. Men adım Resul. Biz gitara kursunun eýdin dowam etýär, ýani ikinji tapak. Indi bir gitaran allyk, köweslendik. Indi ketmeli işimiz näme? Indi ketmeli işimiz gitaran sesini düzeltmeli. Köplenç gitaran sesi gowy bolman soň, gitara gowdämi kädip pikir etýär. Ondan näme gitaran sesini düzelmedik ýagdaýda şeýle bolýar. Düzelmedik bolanda näme? Her tarlar bir standarda notalara göre bile düzülmeli, standart nastroyda. Ondan her tarlaň bärde gulaklaryň çekdişlerini göre, rahatçysyny göre bir beýik, bir pes şolar ýaly bolmaly. Alla hemmesi şo öz ýerinde bolmaly. Oň üçin düzmek üçin edilmeň öz mäslugum ýok. Ýani bilýän kaneşna düzüdäl gitarany tanaýan, düzüdäl bolsa eşitýän, ýani özüm düzüp bilemok. Şoň üçin ýani maňa kömek etýän zat ol prilajenýe. Gitar Tune diýip bir prilajenýe bar. Şoň üstünden häzir biz bile siz bilen düzmäni öwrenir. İlk bilen ýanky prilajenýamiz bilen tanış bolyň. Häzir şonu Play Marketden skaçat etýäňiz, içine girýäs onu. Indi şu ýerde görýänsiňiz, Gitar Tune diýip şu programma bolmaly. Play Marketden alýan Gitar Tune şular ýazylýar. Play Marketden skaçat etýäňiz, soň girýäs şuna. Girýäs häzir. Ene şular ýaly schema çykar. Ünni bärde biz düzek haftada durda biz haftadan aýyrmalymy? Hafta gerekkä bizden bilen wagtda gitaramyzyň näme düzülşini. Ozal näme drony. Ne bärde görüşüňiz ýaly etar, birinji tar, iň birinji tar. Haýsyn düzek bolsaň şoňa bassaň üstüne. Ondan şu gitaranyň şu taryny kakyp seret peseken. Indi şu liniýadan çep bapdarly bolsa gitaraň tary gowşoklugy şu standartdan. Liniýadan sag bapdarly bolsa has çektirilen, aşa çektirilen bolýar. Indi biz şu iň birinji tar taýlanyp dur. Şonu birinji tary kaksak. Sen näme? Ondan birinji tary kaksak. Şu diňe birinji tary ölçe, ikinji tary kaksak biz şonu ikinji tary ölçemeýär. Ýa-da seret wagtça pes bolup. Ta iň aşaky tary, iň ýeti tar da beýik datly boýunça. Şolar ýaly ikinjiye geçsek, ikinjiye geçirýär. 3, 4, 5, 6. Edil şolar ýaly. Kaçar etýäňiz, açýaňyz düzýär. Indi o häzir näde düzülşinden bile düzüp görkezýän gitaramy. Prilajenýe bilen tanış bolan bolsaňyz, indi ýanky prilajenýany açýar. Menem açýan ene, açypdyl. Indi men şu gitaram düzülen. Şoň üçin ilki bilen oň sesini gowşadaly. Ýani düzül bozalla gitarany. Balla. Indi şöyle biz ýanky haftadan aýyrdyk. Indi iň aşaky tara goýýas. Iň aşaky tara goýup seredin tesse dur çykdan çekdi. -4. Indi şunu biz nola getirmeli. Çekdirip ýoşluk bilen şu aşaky şu bir bilen tara çekdirýän. Ýoşluk bilen gorkman, gattan çekdirmen. Şöyle ýoşluk bilen liniýa etýär. Ana, tırk boldy. Düzülenden soň şeýle bolýar. Ana. Endem ikinji tara basýas. İkinji tar düzdük, üçüncü tar. Düzülen. Dördüncü tar. Beşinci tar. Basala. Altıncı tar. Gitaramız düzüldü. Indi size maslahat bereýin. Häzir şu gitarany basyp bärdene birinji tar basyp özüňem bärden hem ikinji tar togala oturma diýjek bolýanly.
Häzir birinji tara bärde sen ölçeýär-de. Ýalňyşmaň şu haýsy taryny bärde bu birinji tar basylmasa bärde de hökman birinjini oýnan. Ýa-da şey tutkulun tolaňyzda özüňize birinji tar urup, soňra bärden ikinji tar tolap, ikinji tar üzäýmen birden. Bu näsesi inçelen o ütgen nokta diýip. Şonsuny ünseriň. Men şolar ýaly özümde ýalňyşlyk gördüm. Bärden özüme wara üçünji tar düzüp oturyn. Onda da ikinji tar urýan men o näpesli diýen şey dip muny tolap üzüp goýberdim. Şolar ýaly şonan ýa ýalňyşlyklar goýbermän, onsoň gitaramyzy düzüp innem. Innik sagatda da ýönelik akortlardan başlar. Innik sagada çeýni sag bolun, samany öwrenin.